İçerisi ildeşler, yurttaşlar, esenlikler oldu ile. Hoş geldiniz kardeşler. Sağ olun. Esenlikler ildeşler. Size hoş geldiniz. Esenlikler. Hoş gördüm kardeşlerim. Kardeşler, bugün yine de var. Göne yayılıma, yurdumuz olan Türkmenistan ağır demelerinin, meselelerinin yerinde de geçen yani yurttaşlarımıza bir bilgi verelim, düşünceni verelim. Ýagdaýlar näme üçin bolýar? Asyl bolmalymy ýagdaý. Şu hakynda bir aýdyp geçsek, yurttaşlarymyzdan öz düşünjelerini, aýdarlar ýazylyşyna, aşağı ýazylışa ýazarlar, düşünjelerini, tankitler, wagda tankitleri. Şu meseleň üstünde durup geçsek, ýagny biziň ýurdumyzyň işsizlik, ýagny iqtisady ýagdaýynyň pes derejededigini aýtsak, ýagny işsizlik ýönekä edilen işsizlik, hukuksuzluk sebäpli yurtdan çykyp kaçmalar diýip aýdalım. Şolaryň birem Rossiýa Federasiýasyna iş nämet bilen tapar bilen diýerler da iş mümkinçilik bolsa diýip. Indi şu taýda da gidenleriniň hem köpüsiniň resmi ýagdaýynyň 2 aýdan, 3 aýdan, 1 aýdan şöyle melemesi var da mümkinçiligi var, ýagdaý var. Ondan soň bir giden bir Rossiýa nämetem Federasiýasyň bir hukuk ýurdy ýagny diýip aýtlandyryp bolan nokta. Şoň üçin her türlü tuzaklar var. Propaganda näme bolýarlar, maruz galýarlar, ýagny propaganda gawat gelip aldanma nemeler bolýar, öz istekler bolýan mumkin gawat. Şoň üçin Rossiýa Federasiýasynyň ýurtbasar hereketi bardyr Ukraina topraklaryna gelip. Şu taýda biziň yurttaşlarymyzyň aýyldy diýip meýdanda et bolmaklaryny ýa-da bir gural hökmünde ulanmaklary şu hakynda şunu durup geçsek da. Buyurun Umid Hanım, sizin sözünüz. Sağ olun. Şu meselemize geçmesinizden bugün bütün dünya eneleri günü, bütün dünya enelerini bayram bilen kutlayan Türkmenistan'ın enelerini çünkü bayram bilen kutlayan bizlerin mert enelerimiz, edermen enelerimizi bugün bayram bilen kutlap geçin dedim. Sözü Hayat Hanım'a geçirelim. Böyle. Başını başlasın, son devam ederiz. Menem goşulýan Umida hanyma eneler günü gutly bolsun. Şöyle bir köwürlükde biz Telegram kanalymyzda Ukrainanyň bir proýekti bar. Ýaşamak isleýän diýen proýekti. Şo ýerde nemeniň Russiýanyň hatarynda söweşen Türkmenistanlaryň nemesini spisagyny paýlaşdylar. Şolaryň içinden 27 sanagam aradan çykan diýip paýlaşyldy. Şöyle orada Russiýa Ukraina bilen uruşa başlansoň ýetki çekip uğrady. Gaty ýetki berdi. İnsan nemesinde ýetki berdi. Mobilizasiýa eglan etdi. Elbetde ýöne mobilizasiýada bu ýetkileri doldurmaga hiç yeterli bolmady. Ve Russiýa bu ýetkilerini başga bir halklardan almaga başlady ve bularyň elbetde bularyň içinde Merkez Aziýanyň halklary bardyr. Ve elbetde bulyň içinde Türkmenistan hem bar. Ve etip başlady ve şu Merkez Aziýadan insanları verbabat etip başlady. Verbabat Türkmençe näme bolýar şoň demesi? Hakyna tutma. Hakyna tutma. Hani hakyna tutma da däl, bu başga bir many berýär. Verbabat demek.
Yani garaz nemeden Merkez Asya halklarından bir vadet başladı bunun içinde Türkmenistan ama ve buna ne yollar ile ne diye. Bunun 3 yolu var. Birinci aldag bilen ne diye. İkincisi ulu möçberde pul ve Rusiyanın grajdanlığını vada veriyor. Üçüncüsü hem korkuzma yolu bilen ne diye. Birinci yolu aldag yolu mesela diye. Men seni urşalama kontrakt bağlaş benim bilen. Urşal däldäni. Önöke mesela aeroport vardır ya bir edaranın garagulu olursun. Yani doğrudan doğru urşa gitmersin deyip aldığı yolu bilen kontrakta gol çektirýärler bulara. Biram bizen elbette Türkmenistan'dan çıkan nemelerin, adamların bilgisi biraz pes bolandan soň maňa okanda da düşünbilmeýär da. Maňa gol çekip goýberýär, ondan soň eýem gol çeken soň gönüden gönü urşa gidýär bular. Gitjek ýeri ýok. İkincisi ulu pul möçberde ulu pul wada berýärler we Rusiýanyň grajdanlygyny wada berýärler we Türkmenistandan işsizlikden, pulsuzlukdan kösenen bizen Türkmenistanyň adamlary bu gapana gaty yeňillik bilen düşýärler. Birim üçüncü ýolu bardyr, bu da gorkuzma ýolu bilendir, şantaj ýolu bilendir. Ene ýa-ni merdan ben aýtýanak köp adamyň dokumenty düzgün bir şekilde däl möhleti geçen bolýar. Ondan soň elbette bular tutulsa nemetýärler deportasiýa ederler Türkmenistana we Türkmenistana gitmek bizim millet üçin Türkmenistana gitmek bol nemeden beter bolan üçin elbette urşut etjenlerem kän. Ya da mesela bine yakında bizim şu koyunumuzda neme var da koyduk, bir esker var da koyduk. Neme de sakta dokument doğrulayalar. Bunu tutulan soňra basýarlar bulary. Baslan soňra elbette o baslan yerlerde o şeyler var, ýagdaý şeyler var, ortam döretýärler welin ve gynamalar var elbette, açlyk gynamalar var. Bu urşa gidenini goý görýär elbette. Şo ýerden çyksam boldy diýip urşa gitme kontrakta gol çekýär. Şeýlelikde 3 neme bilen ol 3 şeýle ýol bilen bulary gaty yeňillik bilen Rusiýanyň hatarynda Ukraina garşy söwüşmäge gidip bilýärler. Ve bugün ýagdaýymyz ortada. 2 ýyldan bäri bizim bütün telegram kanallarymyz, çykyşlarymyz näme aýdyp gelip otyr. Rusiýa uğratmaň, işlemäge gitmäň, çağalaryňyzy okuma, iýermäň diýip näçe gedek aýdylmasyna, garşy aýdylmasyna ragmen häle bugün şo tarapa işlemäge gidip otyrlar. Häle işlemäniň bahanasy, okuwyň bahanasy bilen işlemäge gidip otyrlar we bugün durum ortada. Gitgilerimiz ortada. Ölüp oturan näçe adamlarymız var. Hatda ýam ýurdun içine gelip oturan tabutlarymyzdan bar. Näçe eneler çağalaryny tap bilen oklar. O atsyz nemesiz ýitip giden adamlar var. Ve bu da diňe ýaşlaram däl bar. 20 ýaşdan 61 ýaşa çelli. Yani şeýle alsak Türkmenistanyň iň böyle işe yarayan, dinamik nemelerin bilen birlikte yani 50 ýaşdan aňyrda da giden adamlar var. Bu da nämäni görkezýär? Ýurdunyň içiniň ýagdaýynyň gaty elbet ýagdaýda bolanyny görkezýär. Şu ýerde men durayın, geçireyin. Ben söz alayım. Dikkat eden bolsanız şu uruştan soň ýaňyna başta Hayat Hanım aýdyp geçdi de näme adam yetişmeýän sebäpli başga döwletlerden, başga ýurtlardan adam alyp başlady diýdiler. Ine şundan soň bizleriň ýurtumuzda şunýaly propaganda işleri başlady. Russiýa grajdanство almak üçin, soňra iş üçin ansatlyklar dörep başlady. Firmalar, şunýaly şirketler dörep başlady. Köpdere Türkiýe'ye çıkmak gaty gyn boldy. Ýöne Russiýaga gitmek ansatlaşdy. Ine şu ýa-ni живое мясо diýerler ýa. Şunýaly bizleriň ildeşlerimiz şunuň üçin ine urşa uğradyp başladylar. Russiýaga giden soň gynlaşdyryp dokumentini her hili ýollar bilen onuň dokumentlaryny kimliklerini bizde Türkiye'de kimlik diýerler. Şunýaly bir dokumentlaryny
engellep, iptal edip sonunda Padvalayna bizlerin kardeşimiz Aycahan Hanım'ın oğlunu aydıp berdi. Diri şayet Padvalda soğukta yatırıp aç koyup sonunda gol çekmeye mecbur bolan şu olan uruşa gitmeye üçün. Ne son yine hazır ildeşlerimizi ölülerini uruş meydanından toplapıyoruz da kalanlaran var. Adı familyası yokları berde 200 adam gidip görkez yerler 200'e yakın adam der. Yöne bu sadece spesifikte bolanı. Yöne sanavda değerli neçen bir ildeşimiz vardır. Çünkü gatı köp Rusya iş için, oku için giden ildeşlerimiz. Əzizlikçe şunu aydın. Nereden kardeş size verin söz. Öyle sağ olun. Şimdi şöyle oraya da var da şöyle 200 adamın 20'si uğrağı 20'si öyle hükmünde biliniyor ya da kalanam tutallıkta. Şimdi şol medyada nemedel geçerler da yani adamlar meydanda yatıyorlar. İttir şağıldır, domuzdur, parçalap görmey. Günün aşağında uğrak gidenler var. Diyecek olam şu 200 adam bilen çeklenmeli de mukaddi düşünüyorlar. Türkmen yurttaşlarının meydanda näçesi kaldı onun. Türmelerde näçesi atıldı, yok edildi, işte uruşa gitmeyecek bolup görenler vardır. Vardır. Indi şayda Rus Ukrayna proyekti var da yaşamak isteyen Telegram'da var bulan proyekt kaçucu tipleri. Şu tayda şıl list çap edildi yani köpçülüğe yetirildi. Şu tayda yüzülen yarım yani Türkmenistanlılar yani devlet kuruluşu bağ olsa şu tayda dikkatini çekmek isteyen böyle adayın gaytalanmalar yani iki yurdun arasında uruşa üçüncü yurdun adamlar gelip koşulmakları cinayettir yani her türlü çok özne olarak hareketleri edilecektir diye da cinayet işleri bozulacaktır yani cevap karşılığı çekilecektir diye. Şimdi yani Türkmenistan'ın daha ki yurttaşlarının şöyle spesifik çap edildi, halka yetirildi. Ondan sonra Özbekistan'ın çap edildi. Özbekistan yurdunun spesifik çap edildi. Şu tayda olin şol ortada eýem şol bilgi sos medyada peýda bolandan soň Özbekistan tarabynyň ilçisi herekete geçýär. Yani bu işin derine açýar yani. Yani MİT dolanda Daşary işler ministerlerine değişti. İlçi demedi rapor berýär da. Şol işi gozgamak yani şu işin üstünde işlemek hakkında iş başlanýanlygy bar da. Yani Türkmenistan tarapdan Türkmenistan'da devlet kuruluşu bolman soň Türkmenistan tarapy diýmeli bolýar. Türkmenistan tarapdan o da hiç gele ne yurdun içindäki medyadan habar var, ne web saytlarında habar var, ne halk köpçülüğe yetirilýär. Türlü platformalarda hiç gele aýdylyp geçilen nokta. Bu şayda nähil diýen bir foro alamatın foro yüze çıkýar da Türkmenistan'da devlet kuruluşu barmy aslında diýen foro hemen bir devlet kuruluşunun ýokdugyny haçandan bäri tutup gelýänligi ýene dawr üstesine bir näme bolýar, tutnama bolýar daşy. Yani Türkmenistan öz yurttaşlaryna eýe çıkan ok. Yani şeýler ýagdaý var. Üçüncü yurt olup yani Rus Federasiýasynyň, Russiýa Federasiýasynyň ýurtbasar hereketinde Türkmenistanlylaryň gatnaşmagy şol Türkmenistanyň ýüzi şol. Şolaryň nemesi şol. Yani iş başarmadylygy, Hatayda
bir döwlet guruluşundan döwlet guruluşynyň ýoklugyny ýa döwlet aklynyň ýoklugyny Türkmenistanda şo zatlaryň subutlanmasy bolýar-da. Beň ýurtdaşlaryň şoňtaýda basywalyjylykly ýurtbasar hereketde hakyna tutma. Ol öz islew bilen gitdimi ýa göçülen akitlerim, alda bilen akitlerim o taýdy hiç neme däl-de her türlü bahana bolup ýöne şo taýda gitmesi eýam ýalňyş. Ýa-ni bir adam Antalyaga gelip aýdyp berdi da bizler dünýäde energetika gorlaryndan ýa-ni gaz gorlaryndan 4-nji ýerde baýlyk durýar. Hawa. El gol hereketlerine medip soň ýurdun içinde oturan ýerinde biziň diýä hiç kime bergimiz ýok diýä. Ine şol birinji ýerde, sen 4-nji ýerde energetik gorlaryna eýe bolýan bolsaň hiç kime ýani hiç ýa bir şahsam bolup biler ýurtlarym bolup biler ýani ýurdun taşky nemesi ýok ýa-da bergisi ýok diýä. Şo zatlaryny bilýän bolsaň şo zatlar hakykat bolsa, näme üçin sen ýurtdaşlaryňa ýurdun içinde iş mümkinçiligini döret bereňok. Şurada ben söz alıp bileyim mi? Merdan kardeş var. Gep-gepe gelen wagty näme etmeseň. Şurada aýdyp geçdiňiz zaten. Şonu halkara nämeýe gelip forumda gelip şuňaly baýlygymız bar, saňa hiç kime bergili däl dep aýdýar. Bu özünden bilip aýdýar ýa bolmasayam eline ýazylan kagazda aýdýar dep düşünýän men. Eline yazılıp berilen taýar kagazda aýdýar bu okap. Indi sonra şöyle jogap berdi. Boljak da munyň. Indi özü aýtsa da, öz akly bilen aýtsa da ýa-da beýniň protokoly näýlen maslahat berjileriň protokoly şu aýtýan şo sözleriň nemesi bar-da. Öz ýurtdaşyň öňünde biram dünýäň öňünde jogapgarçyligi bar her aýdan söýüm. Adam neme özlerini resmi adam hökmünde görkezýärler. Türkmenistan döwleti. Soranym sebep bar. Özü bilýärmi bu oka oturan zatlaryny diýmek isteýän? Şu oyna bilkeli şu oka oturan zatlaryny özü düşünýärmi dep şuňaly size sorak berdim-de şu manda. Indi buňa da şeýle ýagdaý düşünme mümkinçiligi bolan bolsa okuw döwründe istukan diýip neme berilmezdiler ýani istukan bir neme diýmek da bir daşdan ýasalan bir zat üstüne her türlü ýazgylar ýazyp bilýän ýöne pikir etme düşünme nemesi bolan nokta. Men diýen wagty ýokary okuwja ýokary şol akam alyp bilen bolsa diýmek Tinet göräýin hereketlerini birde komandos bolup, birde hacı bolup, atjapar bolup, garaz. Indi konu bulardan däl-de, ýani ýurdun içinde indi şol adamyň üstünden, ýani şol adam men döwletiň başynda ýurtda döwlet bar, konstitusiýony guruluş bar diýip nemäni özüne neme etýär-de ortağa çykarýar-da owadan kostyumam gäýärler. Şo guruluşlar bar bizde işleýär diýip görkezýär-da. Ýöne näme üçin halk zanda çuwan ýykmanda bolup bir näçesi Russiýada işläp, bir näçesi Türkiýede işläp, Koreýa çellä gidildi daýym. Afrikada gelip görenler bar. Özüm ýani potensiýalymyz biziň uly diýip görülýär. Görülenlerinde biziň newtpişkalarymyzam kän diýär, gadymyzam kän diýerler. Ene arada sineden bolsaňyz vatançylyk uruşy diýip neme etdiler 9-njy maýda bolýan ýöne halkymyza $10 neme berýärler. Nähilde wadan Irsk diýilen bir zat bardyr. Irsk
Guloverliya, ödem guloverlende de yere çayırın üstüne dökülüp verilýändir, yerden idik yani. Padaşka diýen bir neme bar da rus dilinde şo padaşka bilen. Eýem şol ýaşulygyňy aňa bu ýurdy bagş eden adam şu ýurdun seniň dogulup dowam etmeňe goşan adamlara padaşka berýän bolsaň diýmek bu taýda döwlet guruluşy ýok. Ýa-da ine Ukrainadaky ýurtdaşlarymyz ine de şonuň tutnamasy bolup durdy. Ine men goýun. Bilermi? Yankı beren soram sadece size değil de ben hem ildeşlerimize sorak berdim. Bu soram bermenin sebebi biz bilyas buları tanıyas neçe yıldan beri. Şunun için bu soram bermenin sebebi yine yana başta ayıp geçtiniz. Üçüncü devletin arasına koşulsan cenayet boluyor da uruşuna koşulsan cenayet boluyor dediniz. Doğru mu? Yöne cenayet diyeniz yöne Türkmenistan bir taraf diyorlar. Goşadırnak içinde aydayın. Bir taraf. Eğer bir taraf olsa ne edip üçüncü devletin, üçüncü yurtun uruşuna koşulup bilýär. Yine iki sanı bir taraf yurt var. Avustralya bilen Şvitsarya. Şuların başka bir uruşlara koşulup, başka Avustralya, başka devletlerin, başka yurtların uruşuna koşulanı gördünüz mü? Şu bir taraflık statusu var bolsa, başka devletler mene Şvitsaryanın başka bir devletin yurtun uruşuna koşulanı bilmeyen Avustralyan köp kızıklanmadım. Yöne Türkmenistan benim için koşuluyor. Şunun için soradım ben size yani sonra. Okayan zatlarını, oturan aydiyan zatlarını düşünýärmi de şu sebepten soradım. Bir taraf bolsa Türkmenistan, nem için üçüncü devletin uruşuna koşulýar? İldeşlerimize şu sorak. Doğru. Arada zarım sorak bereli, ular sorak berip durmasın. Sana ildeşler sorak yazan vaktiniz izine sorak belgisi koysanız düşünükli bolar ýaly. Owa şu taýda şeýle bir ýagdaý ýok. İşte hayatan mikrofonu açdy. Söz aljak geldi. Men soň aýdyp geçem. Şu veteranlarına ne etsem, veterana işte bir kısa koşup geçeyim. Mesela veteranına, senin veteranın vardır, nemedendir, canını orta koyup tövüşendir. Senin veteranın güllük, rehabilitasyonu nemesi vardır, rehabilitasyası vardır, bunun sağlığı vardır, bunun mesele, sosyal meseleleri vardır. Sen bunu güllük hemmesini edersin. Yine beyleki, desem Amerikanı alsak, ya da beyleki Avrupa yurtlarını alsak, bular bunu güllük sağlayalar. İhtiyacı neyse, bulara hemme dadını her gün gerek adam yaşayasa, her gün gerek şuna ihtiyaçları var güllük. Bunu her gün sağlayandı. Bizde aslı eski Sovet Soyuzu'nda da şeyledi, bu veteranlara hiçbir vakit gerekli değer verilmedi. Aynı anda şu bizden Türkmenistan'da da hiç vakit bulara gerekli değer verilen noktada yılda bir gezek simbolik hükümünde, propaganda hükümünde buları ortağa çıkarıp buların gururunu ederler, kahramançılıkları var ederler, daha ederler bilen başka vakti bular sersepillikte yaşayandır hemmeti. Yani şöyle bir hatta bu uruş bizden hani yemiş günümüz değil de 9. may bizden hatıra günümüzdür. Bizden hicim uğruna, bir imperiyanın ambitsiyası uğruna verilen pıdalar, boş hice giden ömürler ve neçe yetim alan çağalar, neçe baydak yani gelirlerimizin dulluğa alan, bizden neçe gelin ıydlarımızın altın, kümüş, 8 tona yakın altın kümüşlerini verdiler ve bizim enem amalarımızdan gelen mirasımızam yok etmegine getirdi. Hice giden, boşa giden ömürler ve bizim için şöyle yatlama günü. Yani şu arada şunu açacaktım. On sonra diyesta bir taraf bir yurt. Nem için öne çıkardık. Elbette ne GASEM kanalımını koydu. GASEM kanalı koyandan sonra bulan görmesizlige
hiç imkanı yok. Sebäbi o iki gözü dört edip izleýärler SM kanalyny goýan nemelerine, habarlaryny. Muny elbetde gördüler. Muny öňen bilýärler munyň gidip görenini. Ol spisaklar çykan soň tam gowy bilýärler, bildiler muny. Indi menem üçin döwlet bar bolsa bu döwlet tarapyndan näme üçin reaksiýa görkezanaklar? Özüne garaşsyz, bir tarap, diýip oturan bir döwlet diýeli. Bar bolsa elbetde näme üçin ignore edýär bu problemany? Ortada bir tane problema bar. Senin vatandaşların ölü otur. Sen bir taraf bir yurdun vatandaşları bir nemen tarafında, bir yurdun tarafında beýleki tarapa hüjüm etýär, adam öldürýär. Ve sen muny näme üçin ignore etýän? Sen näme üçin bu problemany görmezden gelýär? Ve meniň pikirimçe munyň iki sanak nemesi var. Bu meniň pikirimçe iki sanak düşündirilişi var. Birinciden eger muny ignore edýän bolsa, görmezden gelýän bolsa, o ýerde çoňur bir sistemli krizis var. Yani döwlet guruluşlary ýok diýmek. Bir. İkincisi, eger muny ignore edýän bolsa, eger muny görmezden gelýän bolsa, bollakan bir problema ortada adamyň, vatandaşyň jany, konu, vatandaşyň bir jany. Sen eger muny görmezden gelýän bolsaň, onda o zaman sen munyň tarapdary, sen öz vatandaşyň Russiýanyň tarapynda söwüşmäni isleýän. Bu da näme diýmek? Bu da bilkaslaýan bir genotsiddir diýmek. Başga türmüniň nähil düşündirşi bolup biler? Meniň pikirim şeýle. Ýa. Şeýle bir ýagdaý bar da ýene. Umut han söz aljakmy? Ama men söz alayın. Yine şu bilen bulsanız Daga kanalında 3 gün bundan ön video paylaştık. TikTok'ta canlı yayın açtım. Şu ildeşlerimizin, ölen ildeşlerimizin, plana düşen ildeşlerimizin adını, familyasını okap canlı yayın açtım. Son YouTube kanala koyduk şunu. Köp ildeşlerimize yetsin şu videolar. Çünkü adı, familyası okaldı ildeşlerimizin. Son şurada bir sanı Zenan Maşkala ildeşimiz bana can etti. Oğlumun adı, familyası bar mı, hayır senden görüp ber, nereden aldın bu spisiği de. Ama Telegram sayt nemesine uğrattım da, linkini uğrattım, şuradan gördüm de. Şu ildeşimiz ağlap can etti. Onun adını, familyasını açacak değil, çünkü hayiş etti. Aytım, oğlun giten bolsa dedim, havara çıkar al dedim. Yok, havara çıkarmak dedi, hayiş gerek yok dedi, hiç kime aytman, aramızda kalsın dedi, şunu nemet, şunun için hem adı, familyasını okamayan, aytmayan dedim. Da şu nereden aldınız bu spisiği dep, 7 aydan beri görüş bilem yok oğlum bile. Özem yeke oğlum dep ağlap duran ecesi. Sesini eşitem yok. Şu en son 2024. yılın oktyabrın 14'ünde sesini eşittim, telefonda canlaştım dedi. Ne şunyalı ildeşler, can etip duranlar var. Bir nece ildeşimiz can etti. Kimin eri, kimin oğlu bu şekilde. Ýa. Benim sadece demek geçen Türkmenistan'da döwlet guruluşynyň ýoklugyny, döwlet akylynyň ýoklugyny ene soňky 2 gün içindäki 9 may dip bayram dip berilen geçilen neme bardyr. Awara. Şol taýdanam finetsen bolýar da ene beýik watançylyk uruş diýip ýa aslında jahan uruşy. Nasıl şu döwrüň nasyz Germaniýasyna garşy dünýäniň ayağa galyp söwüşi boldy da. Indi şu taýda bolýar Türkmenistanlar gatnaşypdyr diýeli, o gatnaşsam. Ol näme üçin bayramçylyk bolmaly, paratlar. Taýda bir ýatlama bolmaly. Ýankaýçylar ýaly Türkmenistanyň gaýmagy gidip ölüp geldi aşa taýda. Batyr diýen, men diýen nimeler, zenanlamyz ýa-da dulga alyp, çagalar ýetim alyp, ýene de şaýtepler gidip ýygyna da gelmedi o şaýtepler. Bir ýatlama bir Türkmenistan üçin tragediýa gün bolmaly. Bolýar, ýurdun içinde sen onu ýatlarsyň, matamyň hökmünde dersiň ýöne parad etmek gerek gäler. Ondan soň özüm neme bir tarap ýurt diýip elan edýän bolsa, şo bir taraplyk statusyny men dowam etýän diýen bolsa, Russiýa Federasiýasy
Ukraina basbalçılıklı hareketlerini dowam etdirýär. Birinjilikle näme otay gitmeli. Türkmenistan tarapy diýýärler. Ikinciden hem şonuň hareketini etmeli. Gaýnamaly diýýärler, ýani garşy çykmaly şu hareketine. Ene oňurgasy bolan döwlet guruluşy bolan ýurtlarda şonuň ýaly ediler. Türkmenistan tarapy olsun hem para edýärler, hem gidip parada gatnaşýarlar. Üstüne de ýurtdaşlaryň plana ýesirlige düşennem, tanan oklar, bilen oklar ölsünäm, gözlen oklar. Ene ýa aýtdyňyz-da ejeler, hatda ejeler hem şolar gorkup, susturup ýakaja oglum diýende de şol ýani ejeligini ýatdan çykarmana mejbur eden bir neme bar, taýda bir terror topar bar ýurtun içinde. Şonuň ýaly bolup durýar. Şu bayramçylar edip Katyuşa diýen aýdy piren ildeşlerimiz bar. Endi olar nähil diýýärler, marginal topara degişli nemeler da. Şoňa bularyň köpüsini şoňa mejbur etýändirler, köpüsi özleri isleg bilen aýdýandirler, ýani awtoritar rejimlerde şonuň ýaly ýalakalyk etme nemesi giňlen ýaýran da, ýani karnyň dok boljak bolsa aýagyň aşagynda ulaw boljak bolsa, adam şekil öýüň boljak bolsa, ýani sürünmejek bolsaň ýalakalyk bir gapdandan gerek şol bilen işleşmeli. Ýani şu sisteman oturtýarlar, ýani halka ýaşatýarlar şu sistem. Ondan ýanky ejeleriň uruşda bolsun ýa işde güçde bir ýerde ýurtdaşynda ölse de şolaryň ölenlerini barada da ýani aýtdyran oklar basdýarlar. Garyndaşlaryna bir aýal doganan mawasa basdyr ýatyrlar, atasam mawasa basdyr ýatyrlar, geplemez ýaly neme öğretýär. Ýani eneligi ýadyndan çykartýarlar da genanlara. Ine go demen aýdyp geçdiňiz hazır. Menem şuňa goşulaýyn. Ene bugün eneler günü diýdik. Bütün dünýäde belenýär, ýöne Türkmenistanda belenilmeýär o gün. Çünkü enelerin hiçbir mertebesi yok. Hiçbir nämesi yok. Nähil desem, enelik hiçbir ene nämesi yok Türkmenistanda. Gadyr gymmaty galan yok Türkmenistanda. Näme üçin serin yurtumuzun eneleri ağlamalı? Näme üçin sadece Russiýa gidenlerin değil, Türkiýeden näçe bir ildeşlerimiz şurada toprağa gömülüp yatyr. Şularyň hem enetasy izinde galan enetalary bar, göz ýaş döke otyr. Ýene näme üçindir bu enetalar, eneler köprem, çünkü ene duýgusy başka türlü, başka hil bolýar atasından, erkekden. Näme üçin bu enelerin sesi çykmaýar? Näme üçin bu eneler çağlaryny iýdemeýär? Ine şu maňa janadan ildeşimiz bir sany oglum diýip aglaýar. Menem ene bolan üçin meniň ene ýüregim çydap bilen ýok şuňa. Aýtdym şuňa, hawara çykaraly dedim, belki tapylar ogluň dedim. 7 ay bolupdy sesini duýmanyna. Ýene näme üçindir bu ildeşimiz gorkup dur. Ine şular fakt. Ine şular näme diýerler? Ýani dokazatelstva şu. Suutnama şular çıkıp aýtmaly, sesini yetirmeli şular, şu eneler. Ýene hiç sesini çıkaraslar gelmek bir sany çağam dep ağlap dur, ýene sesi çıkaran yok. Men hem hayran galýan, bir ajaýyp Türkleriň bir sözü bar, ajaýyp bir milletimiz bar. Indi Tamam. şol ýani soraw barda, näme üçin näme üçin adynyň bilinmesinden gorkýar eneler ýa-da şimdi ene diýilen hani mukaddes diýerler da bar. Nemelere, ene diýilen mukaddes bir neme, bir status da bar. Ene şol statusy elinden alýarlar. Ýani ozaň biziň ene diýip görenden anlamady. Bular neme görýärler ýani. Öndürji bir neme ýa material hukmunda ulanýarlar da, ýani galan zadyny elinden alýarlar. Ýani degerini etmen. Ozaň ol özüniň o men 9 ay garnymda ötürdüm, çağlykdan galdyrdım, näme
etdim. O odan sözler aýdyplar ýöne ene bolup durmaly ýerinde ya ata bolup durmaly ýerinde hem şonuň statusy elinden alynan soň ya elinde şo status ýok bolan soň Rahil diýelim. Naçarlyk ýani mezburi naçarlyk öwredilýär-de ýani. Nalaja deýin diýen bir nemeler bolar. Näme etdim kam diňe aglap bermek bir neme bar. Halkymyz şoňa öwredipdirler-de diňe aglap bermek. Ýa-ni halkymyzyň statusy ýani kimligi elinden alynan-da çerdäki terör toparyň eden işi şol. Yani şu adam şonu dowam edip barýarlar. Olaryň odan kastym beýnip o ýurtdan orada gidip geplemek ýa ýurdun içinde geplemek olar diňe bir şu taýda döwlet guruluşynyň bir ýurdun badygyny nähili diýen bir görkezme etbap hökmünde medýalarda. Beýinlerinde yani şu taýyk şöyle bir ýagdaý bar-da halk üçin edilýän ýurtlarda döwlet guruluşlary dikelýär. Şonda halk oylama seçim üstü bilen hökümeti döwlet guruluşlaryny dikelýär. Şonda niyet bardyr, bir maksat ýurda seretmek, ýurdun halkyna hyzmat etmek, toprağa hyzmat etmek. Şo niyet bilen barylýar şo taýlary. Döwletiň başyna da, hökümetiň başyna da şo niyet bar. Ýöne bularda turubastan barlanda garyn doýurmak, odan turata düşmek, näme satyp owurlap, ýani korrupsiýa bolsun, hep türlü ýagdaýlar bilen elde watanyň bir ýurdun nemesini nähil diýelim, milli baýlyklaryny öz jüwlerine doldurmak, başkalaryna ulandyrmak niyeti bilen barlýar ýa-ni adamlar. Şonuň üçin hem ýurdun adamsy ýani ýurdun watandaşam, ýurdun özem eýe çıkylanok. Şonuň üçin ýurtdaşyň da halkyň elek bolup berendir, ölüsine de, dirsine de eýe çıkylanoklar, geleceklerine de ne kuşaklarymyz var, ýaşlarymyz var. Ýurdun içinde okaýyn diýse bilim ýok, üstesine diýene pul bermeli. Kimde pul var ýurdun daşynda hem ýurdu görer, hem bir nähili diýen gözatçylar hem okaplar diýip çykýarlar bolan. O taýda da bularyň barýan ýerlerinde okuw nemeleri ýokda. Belarusiýa bolsun, Rossiýa bolsun. O taýda okuw aljak gumanlar ýok, işler geçer. Ene şolara da neme ýok, ýydak ýok. Ýurdun gelejegi biziň neme guşaklar, ýurdun bar bolma, bekasyny saklamak. Şolara da eşiklanmak. Ýa-ni aýdyl keçildi sistemde krizis. Ýani şo taýda döwlet guruluşlary düýbünden ýok. Diňe şekil bar. Diňe şekil. Ben sözel. Aha. Men şöyle başka bir noktaya nazardan bakmak isteyen. Ine şu atında Z kuşağı dediğimiz neme? Bir kuşak, orta çıkan kuşak, yaş kuşak. Nemeni? Devletin şu an dinamik gücü, geleceğimiz devleti öňe gitýän bir faktor, bir güç. Indi şu Russiýadaky okap beren ýaşlarymyz bar-da. Daşymdan, çevremden köp bilýän, özümden hem bilýän. Okap beren şu ýerdaky Russiýalar, Russiýada okap beren biziň türkmen ýaş okuwçylarymyz enatasını üzmejek bolup, iň köplenjem enesini üzmejek bolup, gatykän ýalan gepleýärler. Türkmenistan içinden öz ýakyn garyndaşlarym aýtýarlar, ay meniň oglum mene hem okuwyny okuýar, hem iş işleýär, pul berýär maňa, hem okuwyny okuýar dip, bul hem iş işläp hem okap bolmaýar. Sen bolu Türkmenistandan dili gowy bilmäni Russiýa geçýärler we sen dili gowy bilmedik ýagdaýda sen okuwyny gowy okap bilmeýän. Seniň wagtyň okuwyňa da ýetmeýär. Gaty kyn hem işläp hem okumak. Bular işlemeli bolýarlar. Mejbur zaten gelme amaçlarym
okuwa yazdyryp adyny işlemek. Russiýada korrupsiýa bolansa elbetde puluny berýän, ýapýan. Ýyldan ýyla geçýän, o kagyzy diplomyny alýan. Ondan soň aldaýalar, näme üçin aldaýalar? Şöyle bir sorumluluk bar bizim ýaşlarda. Şöyle düşündirmek isteyen. Indi bu häzirki Z kuşagyň enatalaram X kuşak. Bu X kuşaklarym näme kuşak? Enatasyndan kän söýgü görmedik, ýa-ni her aýdylany edilmedik. Sebäbi bularym X kuşagyň ena atalary uruş döwrüniň gytçylygyň, açlygyň nämedigini bilerler. Bular elbetde ekonomiýany, ekonomiýada saklanmada uruşdan soň elbetde uruşdan soňky kuşak bardyr, baby boomer'dy. Bulara näme üçin baby boomer diýilýär? Sebäbi kän çagada uruşdan soň kän çaga dogan üçin baby boomer diýilýär we bular kän çaga dogandan soň elbetde her çaga söýgü berme mümkinçiligi ýok. Ondan soň elbetde o kirleri elde ýuwulýar, hemme zat elde edilýär. O aýal pahyra gaýty biriniň kirini ýuwsun, gaýty biriniň naharyny demetsin, gaýty bir çagat bilen ilgilensin. Elbetde X kuşagy hiç bir ene tarapyndan söýgü almady, alada edilmedik. Şöýdip öz ýaş wagtyndan eýam ulolan, kiçiliginden derri ulolan, sorumlulugyny alan, hemme zadyny öz güýji bilen hem bu X kuşagyň başyna da näme geldi? Perestroika, ondan soň Sowet Soýuzynyň dağamasy, bular hem adaptasiýasan gowy bu X kuşaklaryň adaptasiýa mecburdurlar adaptasiýa bolma. Indi bular hem de menen görüp bilýär. Aňarky öz ejelerinden görmedigi, o ejeleri bize näme etmedi, onu görmedik zatlaryň özüni öz çagalarynda doldurjak bolýarlar. Bar zadyny, ene bar zadyny nemet goýan. Özleri ýam hasaplap zat edip, "Oğlum ine şu okuwa girersiň, okuwynyň pulundan berer, girkizer, agdyndan çykannam alyp berer." Özü görmedi sebäbi. Görmenden soň awtomatiski edesi gelýär çagatyçy. Hemme zada taýin bu okuwa girersiň, munyň pulunu çykarar, okuwyny girkizer, diplomuny alyp berer, pul berer, işe yerleşdirer, dogrymy? İnisiatywany elinden alýar. Z kuşagyň inisiativasy. Tawa hemme zadyny taýin berýär, inisiatiwasyny elinden alýar. Bir, ikincem, X kuşaklaryň döwründe tan narkomaniýanyň ýaýran wagtlary. X kuşaklar erkeklerimiziň ruhunyň öldürilen wagtlary we bizim zenallarymyzyň bir tarapyndan ruhu öldürilen erkekleri gerdeninde daşama zamanlary hem çağalaryny ýeşdirme zamanlary. Elbetde köp erkekler narkoman bolup giden üçin bizim zenanyň o X kuşagynyň gerdenine gatty kän agram düşdi we bar zady elbetde erkekden bir aýal erkek tarapyndan neme görmese, alada görmese, ilgi görmese bar konusyny çagasyna ýatyrýar, onda da ogluna ýatyrýar. Oglum munyň geljekdäki hemme zady bolýar, bar zadyny oglunyň üstüne ýatyrýar. Hälede ýekeje oglan bolsa bir maşgalada bitmişdir. Ol oglana bar zadyny ýatyrmyşdyr we bu oglan bu ejesiniň bu narkoman adamsy bilen, alkaş adamsy bilen bütün bu görgülerini görýär. Munyň üstüne de siýasata goşulma baskysy bar, gorku baskysy bar we bugün biziň ýaşlar, elimizde näme ýaşlar bar? Elinden inisiativasy alınmış, infantil, kän içindäkini aýdyp dinlenmedik bir kuşak. Hemme zat munyň ornuny edilen. Dinlenmedik kuşak, gorkuzlan bir kuşak var elimizde. Biram ejeleriň öz adamsyndan, öz erkeklerinden görmedik sorumlulugyny bu ýaşlaryň gerdenine yüklendi. Bu ýaşlaryň eýem içinde näme bar? Men ejem şun ýanak bunu gördü. Onda da hälede bir sana olan. Men sebäbim muny öz oglumdan kän duýýan. Käşke men bir sanak bolmasamdym. Käşke biz iki bolsadyk. Käşke bir bolmasadyk diýen sözleri kän eşitýän we bu ýaşlaryň gerdellerine bu ejesiniň ejem meniň iýdiligini görmedi. Men ejemiň ýanynda bolmaly. Men ejeme garamaly, ejeme gowugyny ýaşatmaly diýen agyr sorumluluk bu çağalaryň, erkek çağalarymyzyň onda da gerdellerine yüklenmişdir. Bular ejeleriniň öňünde özlerini mecbur
ve borçlu hissetýärler. Şonuň üçin bular Orsiýada çykandan soň bu köplenji ejeleriniň diýenine çykyp bilýän däldirler. Näme diýse şol ejelerin goraýanmy kadiýandyr. Oglum siýasata goşulma, oglum on etme, oglum man etme diýse goraýanmy kadip düşünýärler. Ýöne bu gaty ýalňyşdyr we indi şu ýerde enelerimize yüzlenesim gelýär. Bul onda da oğullarımızın gerdellerine sebebinden çünkü men bunu düşündürüp oturuyorum. Düşündüğün zaman eýan bir zady düşünen wagtyň munyň çözümi kolay gelýändir. Munyň çözümini tapyp bolýandyr ve siz munyň bu çağalaryň gerdellerine bu ýükü ýüklen wagtyňyz siz bu çağanyň ömrüni iýen bolýaňyz, zaýalan bolýaňyz. Bu çağı özünün ömrünü yaşamaly, siz yaşamadyňyz diýip bu çağalaryň ömrüni yaşamaly däl diýen zat ýok. Siz yaşamadyňyz emma çağalaryňyzy muny yaşamaly. Şonuň üçin eziz eneler, gadyrdan eneler, şu çağalaryňyzyň gerdeninden, erkek oğullaryň gerdeninden şu ýüküňizi alın. Alın ve bu çağalar gowudurmuşda tedinkiyanak nemäniň awtoritar rejimiň gorkusy bilen ýaşamak zorunda däl bu gençler, bu çağalar. Bu çağalar bu hukugyň var, özgür ýaşamak isleýän çağalar. Asly Z kuşagy gaty özgür kuşakdyr. Özgür kuşak ve siz buların üstündäki o sorumluluğunuzu alın. Haýyş sizden. Bu çağalaryň sorumluluğunu alın, basgyňyz etmeň ve bu çağalar näme etjegini gaty gowulýar. Gaty gowulýar, ýöne siz bu sorumluluğunuzu alın. Haýyş sizden. Ömrünü daýalamaň bu çağalaryň. Nawa. Häzir dünýä ösüp dur da ýaşlaram öňkü häzir bizleriň döwrümizde ondan öňkü bizleriň enemiz, atamyzyň, mamalarymyzyň döwründe ýaşap bilmeýär. Çünki döwür ütkep dur. Ýaşaba ýankyna haýat tanmaýdyşýaly üstündeki agyr ýük görýärler häzirki ýaşlar uzatlary. Çünki häzir döwür aňsatlaşdy. Çünki tehnologiýa döwrü, internet döwrü. Bizlerinki ýaly haýat tanmaýdyşýaly bizlerem birazjyk şu döwürde ýaşap gördük. Bizleriň enelerimiz hem kir maşyn ýok, elinde kir ýuwdylar. Ir bilen saat 8-de gidip komünizm döwründe saat 8-de gidip işlik, saat 8-e işleyen döwürleri. Bizler sadece oturyadyk da enemiz, atamız gelip bizleri alınca saat 7 geçerli. Yani şu döwürler geçti. Häzir döwür aňsatlaşdy ýaşamak ýöne. Bizlerinkiler şu aňsat döwrü has kıyınlaştırıp çağalaryň üstüne Z kuşak diýerler, Z kuşagyň üstüne agyrlaştırıp näme diýerler, baska diýerler. Yani interneti çeklendirip çağalaryň, ýaşlaryň aklyny başka ýerlere näme diýerler, gelesini garşdyryp ütke diýerler. Aýna mysal üçin link bir kanallar var Türkmenistanda. Şu kanallarda yine porno videolar görkezler, goýýarlar, şunýaly nämeler dip çağalaryň düşünjelerini ütke diýerler. Z kuşak yine haýat tanmaýdyşýaly gaty bir şunýaly bubka bolýar ýa, pasta ýuwýan. Şunýaly nähile dip suw çekýär. Şunýaly bir näme bolýar Z kuşak ýöne. Gynensam Türkmenistanda häzir birinciden en atalar maşgalaryň içinde şunýaly dip baska edýärler çağalara. Soňra jemgyýetiň içinde baskı bar ýaşlara. Näme var şu gün canlı ýaýynda Umida hanym bir genç geldi, ýaş geldi ve şunu fark ettim, bular konuşmak isleýär. Ýaşlar geplemek isleýär we biz bular dinlemeni başarmaly. Ve geplemek isleýär. İçindäki bar, ol içine saldygy, o gorkudan, o senin içindäki ol nemeler, duygular içeri giden o var. Sen onu ya geplemelisin ya içine de trambovka etmeli ol ya. Ve bugün şunu fark ettim, bu gençler konuşmak isleýär. Ve biz bunları bir şekilde gepledip, bunları düşünmemiz gerek.
O giren uğruna bizlerine şunu yalı gürleyese bular häzirki yaşlarla yurtun içinde köplenç hayran galyalar. Bize gürle otursak içinde korku var çünkü. Siz de berde gürleyeniz diye yine yurtun içinde de garındaş doğalarınıza, çağalarınıza baskı ediyorlar. Nehile korkmadan gürleyeniz berde diye. Sonra benim şu oğlana düşündürdüm. Türkmenistan Konstitusiyasının 62. maddasında yazılan her kim özüne cevap vermeli. Yani senin eden hareketin üçün senin çağaların, senin garındaş doğalarına baskı yapma hiç kim hakkı yok dep aydan soň gürlep başladı. Men şu zatlar düşündürecek bolýan. Ýöne menem bilýän bolup duran zatlary bilýän, ýene menem gürlemek isteýän dep ýa oğlan soň näme açylyp başlady. Ýavaş ýavaş. Hawa öýlerek indi benim sadece alıp kaçsam da indi näme üçin enatalarymız çağalar üçin ene Ukrainada çağalary ülkeler ýahirlikde ölenligi diriligi belli däl köpüniň habar alyş bilen oklar indi şol näme üçin sesini çıkarmaly däl diýen bir näme öwredilen da ýani alternatiwa ýok. Ene Sovet Soýuzy gowdy diýen adamlar diňe garnynyň doýan ýerine sinet diýerler-de. 8 saat gitdi meşek, geldi meşek, işe gidip aýyň aýryny aýlygyny alýar, ana şu jogaş ýerine seretýär. Ýöne milletiň degerini bolan, milliligini elinden alan, kimligi elinden alan, ýani erkinligi elinden alan şu zatlara seredilen nokta aýdyňlar professorlaryny ýok edip türmelerden çıkardılar, yani ölen öldü, ölmedi, gaýdyp tes çıkarmaly. Adam şu zatları Sovet Soýuzy Türkmen topraklarına nemetdi. Kökülen çıkardı diýen ýalda. Birdir-ikide galdy. Ne şol öz döwründe gepleme, sesini çıkarma diýip öwredilen, endirilen enatalar şu wagt indi çağalarına şol nämäni görkezýär. Ýa alternatiwan görenok, ýani göreşmeligini bilenok. Üstünde bir palçykdan salynan jaýy bar. Boldy şonuň bilen oňmaly. Atlandan bollasmaklar tokýarlar. Tawret şükür sen kynçylyk görýän bolsaň Allah seni söýdürendir diýär. Şonu bir bodan sözler bilen ýani näme beren oklarda hildibeden hiç äpişke ýok da seredip görer ýaly. Diňe bir tane äpişke bar. Näme etmeli? Şükür etmeli ýurdun içinde sesini çıkarmaly däl, göreşmeli däl, göreşden ýalňyşlyk bolýar. Öz çağan ölýän bolsa, ülkeden bolsa sesini çıkarmady ýa eneler atalara. İşlerden gelýärmi? Aç ölüp barýarmy? Git Russiýa, git Türkiýe diýär. Ene şo diňe bir kuştanjak näme bar? Nähil diýerden çıkalga ýol diýip şu ýoldan ýöremeldik görkezýärler. Ýani aslında öyle däl. Näme üçin topraklar biziňki däl. Näme üçin biz ölmedi alyp bilemek. Ýani TikTok'da da hatta marginallaryň elleri bilen etýärler da näme diýip. Ben de 99 ýyllyk kärende şertnamasyny baglaşdym diýär. Ekýanyň buğday. Üstüne de 99 ýyl alından 109 ýyl alandan hem jotaý buğday ekden toprak özüňki däl bolsa hiç ýyl işleýän näme öz başarýan önümçilik etmeýän bolsa näme nähil diýýärdi. Sosial media indi islesem islemese de açmaly bolýarlar da ýurtdaşynda başgalar bilen. Onam şonuň ýaly pok bilen doldurýarlar da ýani ýurdun içi bolçulyp başyny çaratan işläp bilen ýurduna başyny çaramadyklar ýurdun daşyna çykýar. Halkam bular iki bölüp durlar. Ýa-da dünýäniň bir nemeleriň denana meňdeş bir neme var. Ne dedim ben? Yaşayacağın birine de gep edipdirler. Yani öýüňiz rahatsızlığı, adamsyň pulsuzlygy, çağlaryň hor bolmagy, hem de zatçy aýal unakarmyşyn. Yani aýal adam bolan bolsa, şolaryň aýlyk kullugy gowy boljakmyşyn, ulagam, jaýam hem adam bol boljakmyşyn. Yani
yurtdaky garyplyk, iqtisady çökünlük, sistemaň ýoklugy, döwletiň ýoklugy, şonuň bilen sosial üçinçiligiň bolmazlygy, ýani öýündäki, ýanyndaky aýaly günäkärmişler. Ene saňa düşmanyň şilletdi diýäsiň, hemme zadyň şilletdi diýip görkezýärler. Aslında bolsa, ýa-ni aýdyp geçdik başynda bir ýurtda döwlet guruluşlary bar bolsa, şo döwlet guruluşlary halk taýlap getirýär. Sen maňa hyzmat et diýär. Şoň üçin sen akylly bolsaň, seniň aklyň huşuň bar bolsa, başarýan bolsaň diýip hökümetten taýlap goýan halkdyr. Eger şo hökümet bilen zat towa işini bilmeýän bolsa, şo halk şol hökümeti aýryp nemetmeli, toldurmaly da dereni başka başarýan adamlar getirmeli. O çıda gelmeli ol. Aýynda ýaş döwlet ýaş ýurt, ýa 30 ýylçyk boldy, ýa 40 ýylçyk boldy. Ýani hemme ýerde de kynçylyk bar diýip bilgisiz goýulan, mankurt goýulan halkyň içini hokly informasiýa bilen doldurýarlar da beýnisiň içini. Onuň bolsa hökümet diýilen zat Allahdan geldi, plany goýdy, edip ýani şonuň ýaly mollasmaklar kömek edýär. Allahdan soňky nemedir diýip paşa diýip prezident diýip atlandyrılan bir adamlardan bular paşa diýip görkezýärlerden. Ýani halkymyza alternativ bilgiler ýaly öwrenler ýaly aslında şonuň şo ýaşaýyşynyň ýalňyşdygyny, öz ýaşaýyşynyň bolmagyny isleýän we göreşmeldigini, özüň hökümet diýip görkezýän topar bardyr. Şo tutuş kökü bilen ýok edip derene akylly adamlar getirmeldigini nimet bilen oklarda, ýani mümkinçilik gören oklar şoň. Şoň üçin hem internetden ýapyp, ýa-da internet dolar, rus dilinde, ingliz dilinde, türk dilinde ýurtlaryň guruluşy nähil bolmalydygyny, konstitusiýa işleýän we demokratiýa näme, awtoritar düzgünler näme. Garas hemme informasiýa bar näme içinde internetde. Şoň üçin interneti ýapýar. Sen şunuň ýaly ýaşamaly diýär. O şöýdi taklap otylar. Taşyna çykanlar hem ýaly men ata diýenler oğlunyň gyýynyň aýagyna nasy tutdular. Şonu etmeli däl, ýani oğlum gyýdym, göreş ýaşaýsyň üçin, göreş bizlere edibilmedik, göreş diýmeli. Sen eden üçin maňa bas çekýän bolsalar men çekjek diýmeli şonu. Menem sen bilen, men sen arkaňda diýmeli. Ýaşlara ýol bermeli. Ýaly gorky oturmaly däl. Näme men oğlum etmeli, näme men gyýdym etmeli diýip gorky oturmaly däl. Et diýmeli, et. Erkinlik diýilen bir söz bar, erkinlige çykaralyň ýurdumyz diýip. Men ýaşuly diýip töwelde oturanyňlar äme sen. Gara daşdan tapadym bolmajak bolsa, içinde janyň bolmajak, düşünmäne mümkinçiligiň bolmajak, ogly gyýdyň aýagyna nasy durjak, sen gara daşdan näme tapadyň? Dogdan dogupsyň da, öndürsen da çagany. Ýene de öz eliň bilen, öz beýnisizligiň bilen şonu şo çagany öldürjek bolsaň, näme peýda bar? Diýerligini öldürjek bolsaň. Ene Ukrainada ýa Türkiýede ölenler, soralyň oka. Ene tab bolduňyz näme? Ýaşlaňyz, çaglaňyz, aýagyna asýaňyz. Merdan kardeş, ýa şurada bir bellep geçdiň de 30 ýyl boldy al ýaşajyk ýurtda aýdýarlardy. Ene 30 ýyl bolsam 3 kuşak ulaldy şu bilen. Yani 1-nji klassdan 1 ýaşyndan deň 10 ýaşyna çederin 30 ýyl geçdi. Bu 30 ýylyň içinde ýanky ösen 1 ýaşyndan 30 ýaşyna çeli ýaşlar jahil bolup ulaldylar. Indi bundan soňuny düşüneň indi. Bu nähili boljak bu ýurt? Hiçbir bilim yok. Cahil bir kuşak ulalıyor. Nähili boljak bu ýurt? Bundan soňunda. Geljegi ýok ýani. Senin ýurdun dowamlygy, ýaşlar senin ýurdun dowamlygy, sen o geljegiňi senin ýurdundan geljegiň gaçyp gitip barýar başga ýurda.
Mesela şöyle bir zat var. Ine Türkmen kıyıları Rusya'da durmuşa tapyalar birini garry olsun, gurru olsun, ýaşy olsun, tapyalar birini şöyle durmuş çıkýarlar, galýarlar. Ya senin genofondun itip bar ya, genofondun. Mesela şu an Rusya'nın genofondu yok. Dereden yok, kaçıp gitti, yarsı uruş dölüp gitti, yarsı kaçıp gitti yurtdan elbette pulu bolun. Senin genofondun bilen genofondlu boljak bolýar. Hawa. Senin genofondun gidip oturberdi. Senin dinamik yaşlarың daşar yurtda her ýere gitti. Ölüp ýatany haýsy, uruşda ölüp ýatany haýsy, awariýadan ölüp ýatany haýsy, ýene bir dagdan ölüp ýatany haýsy. Gyýdlaryň hem gidip başga ýerlere durmuşa çykyp otur ýurdun içinde nemelere, Hytaýlylara. Hytaýam neme jene aýal ýok Hytaýda da. Hytaýam ol bir çagadan köp dogmaly däl politikasynda elbetde bir çagadan kän dogmaly däl. Osan kimi terjih etýän, oglany terjih etýän, gyýz bolsa öldürýär içinde eýýän. O bütün oglan olup gitdi Hytaýyň içi, gyýz ýok. Gelsen ýurdun içinde indi Hytaýlar senin gyýzyňa alyp genofondun doldurup otur. Senin genofondun gidip otur. Sen bir döwlet höküminde bar bolsa döwlet, sen maňa nädip göz yumarsyň, nädip ignore edersiň muny? Guruluşyň ýok, döwlet guruluşy ýok. Başga tür nädip muny düşündirip bolýar? Awayna gaty ulu propaganda işlerini alıp barýarlar. Ina misal alalım. Ina 1924-nji ýylda 27-nji oktýabrda garaşsyzlyk aldy Türkmenistan. Ina şu Sovetlerden aýrylan çelli Cumhuriyet dep ýazylýady konstitusiýamyzda. Üçgemedem. Ina şundan häzir ne soňky 30 ýyldan soň näçe gezek Niýazowyň döwründen beri 7-8 gezek ütkedildi konstitusiýa. Belki köpürämdir, men 8 gezek dep bilýän. Ina şunda şu Cumhuriyet birinciden Cumhuriyet sözüni aýyrdylar, soňra izinden hem şuňaly obadanlaşdyryp, ütkedip, näme sözler bilen obadan sözler bilen deyin. Şuňaly ine Türkmenistany garaşsyzlygy, Türkmenistan bir tarap statusu bar dep görkezip, häzirki ýazyp bozup çyzan konstitusiýalarynda şuňaly sözler bar. Şunu okap geçen eğer Türkmenistan başa dırnak içinde doğrudan hem bir taraf bolsa bu zatlara näme üçin yol berýärler? Şu kısaca bir Türkmenistan konstitusiýasy diye başında yazılan bir nämesi bar. Şunu okaýyn, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapkyrynda ıglan eden garaşsyz hemişerik bir taraf vatanymyzyň jemgyýetçilik, döwlet siýasy guruluşyny kämilleşdirmek, bazar ykdysadyetine dolu geçmek baradaky belent özgertmelerinin konstitusiyon hukuk esaslaryny üpçün etmek ýurdumyzda amala aşyrylýan durmuş ykdysady özgertmelerin tepkininiň ýokarlandyrmagyna we geriminiň giňelmegine ýardam etmek diýen şuňaly kısaca bir nämesini okaýyn da şurada önemli aýdylan ýeri garaşsyz we bir tarap diýe. Ine garaşsyz bolsak, bir tarap bolsak, näme üçin bizleriň çağalarymız ýurdumyzyň çağalary özge ýurtlarda uruşda ölüsiniň, dirisiniň habarymyz ýok. Ine eğer şu ýanky хочу жить de yaşamak isteyen proyektden nemeden gelmeyen bolsa şu habar, statistika gelmeyen bolsa hiç ýerde habarymyz ýok. Bilmeýäs. Hiçbir enatasam çıkıp aýtmaýa bu gelen statistika 2023 bilen 2024-nji ýylyň statistikasy. Şu ýylda ölenlerin. Häzirine 2025-nji ýylyň 6-njy aýyna geldik. Hal bu şu 6 aýyň içinde ýene bir kim bilsin näçesi ölendir. Yani habarlarını nemediz alıyız. Yani adı berde, adı familyası yok. Köpildeşlerimiz aýdýar, adı familyası nemesini öldü, garyndaşlarımız öldü. Hanım bir taraf bolsa, garaşsız bolsa, näme üçin bizleriň oğlanlarımız berde gyz maşgala, zenan maşgalayan bar? Näme üçin bularyň ölüsü Ukrainada uruşda nämede ölüsü maslyklar ýatyr. Hani şularyň ölüsini ýurta alıp gitdilermi? Alıp gitme mümkünçiliği boldu mu şularyň enatasynyň? Cenazesini alıp gitme mümkünçiliği boldu mu?
Hani bir taraf garaşsız bolsa, hani şuların kim idecek buları? Bir taraf statusu demek, üçüncü devletin uruşuna gatnaşmaly däl. Sen ister naýomly bol, ister öz istegiň bilen git, ister seni şu öz ýurtyň uğrasyn. Hiç nämesi ýok munyň. Hiç kim bu goşulmaga mümkinçilik bermeli däl bulara, üçüncü devlete. Ýalňyşym bolsa dogrulap bilersiniz kardeşler. Ýaşy, ine Düşünjem şu. buları näsere Merdan Muhammedow bardyr. Ýurtdan çykyp Türkiýede näme ilim alyp özüni ýetişdirýär. Ýurtdaşymyz ine Türkmenistan ýani azyny doldurup gepleýärler da Türkmenistan taraplary. Ine biz ýaşlarymyzy öýtmeli, ýaşlarymyzy beýtmeli, on akademiýa açdyk, institutlarymyz bar. Ine o taýyp bagtyk, ine bärik mektep tikdik, ine ösüp barýar, ine halis aya ýetip barýar, ösüp barýar. Ine näme üçin aýdyň adam beýip ortadan aýrýarlar? Alkaçalar. O. Sen döwlet aklyň bolsa, şol adam Merdan Muhammedow kemine öz nemesi bilen, ýani istegi bilen, öz hojuwy bilen ýurduna bir nähili diýýärdiň, ykdysady bolsun, siýasy bolsun, sosial ýagdaýlar bolsun, şolaryň hemesini dikeltmek, ýani türkmeniň adyny bir statusyny dikeltmek, kimligini ýygyna getirmek islenler biri. Näme üçin beýle ýagdaý edýän, ýani sen döwlet bar bolsa, bizim konstitusiýamyz bar diýip nämeler, bizim daşary işler ministrligimiz bar diýip onda munda nämeler, loňkuldaşyp böyle ilçiler. Ine sen şol adama hyzmat bermediň, şol adam okutmadyň sen Türkmenistan höküminde. Özü çykdy, okudy, özüni ýetişdirdi. Ýene-de hyzmatyny berjek diýdi ýurdun içine. Ondan çok Böyle ýagdaý. Näme üçin böyle ýagdaýda? ya yurtuna peýda berjek olalary, aydın olalary alıp gaçalar, alıp gidip bir ýerlere gamap koýalar. Näme üçin? Yurtuny östürjek boldy şu oğlan. Näçe bir adamy jemlep bildi daşyna. Ne gastuk yok. Ne Merdan Muhammed'in suratında gastuk yok. Yönü duruşu bilen akıl, inovasiya, gelişme, hemme zat näme diýsen bar. Ahlak var. Sen näder gastuk geýdiň-de ýurdun içinde, ýurdun daşynda gastuk geýdiň, odan gepledin. Gymmat başyň ulaglar etdiň, kelläň boş bolsa. Boş bolany bilen nämesi däl, senin edýän hereketiň, ýa sizleriň şu toparyň edýän ýurdun garşysyny işläp durar. Ýurdun garşysyna işläp. Gününden şol terör toparyň ýurtda bir gün otursa, diňe ziýana sokýar ýurdu, diňe ziýana sokýar. Bularyň edýän işleri soň uşaklara, ýani nesillere bularyň edýän işlerini iýden aratalap bermek. Ýurdu dikeltmek üçin. Merdan kardeş, problema kostümde däl diýäňiz, dogrymy onda? Kostüm bir näme? Nähil diýýärdiň? Satyn alsaň bolýany akyl satyn alyp bolanokda. Akyl ýyllaryny bermeli adamlar akyl üçin, edinmek üçin. Üstüne de ol akyl edinen soňam ol akylyň ahlak nämesi bolmaly, degeri bolmaly. Şonda topragyna we ýurduna hyzmat edip bilýär. Bahasında hem däl kostümüň. Nähili gymmat baha kostüm giyseň hem ine bir aklynda ýysat bolmasa onuň peýdasy ýok. Diňe ziýan etýäňler, ýer tutup. Şoň üçin biziň ýurtdaşlarymyz näme etmeli? Bularyň mollasyna da seretmeli däl, ýani bularyň ol zenara meňzeşdatlary çykaryp gepletmeslerini de seretmeli däl, marginallaryň etýän işine seret. Şular ýurdun başyndan gitmeli. Bolmasa Türkmen halkyna näme ýok, rahat ýok. Bulary ýok etmeli, ortadan da deregine aklyny, hujuny, ahlagyny, topragyna siňdirip biljek adamlar getirmeli.
çılara da ene dersin, çılara da ata dersin yani şekil da diňe şekil. Giden kaşan jaýlarda otylar özleriniň bir köpük ya bir teňe bakalar ýok bularyň ýöne nähili gyzyl agaçdan işlenen nemeler derediň o. Böyle ýagdaý. Soraklar var mı? Näçe kostyumny gördüm, içi boş diýär biri. Demedim şunu aýtjak boldum. Näçe gymmat bahaly bolsam içinde kellesinde akly bolmasa hiç peýdasy ýok o gymmat bahaly kostyumyňa. O arada şeýle bir ýagdaý bolýardy. Ýakaly köýnek geýip çykyň diýerler da. Biz bu neme diýär. Biz halkyň ortasyna çykyp durýan diýär. Ana ýakaly köýnek geýbemýär da näşeler. Hemmesinde bize derek geýip öňe geýsinçlerine geýdi. Ýakaly köýnek ama kostyuma gapdalda nemejig ama demirjig ama odanja. Şablondan çykma diýjek bolýar. O nemeçi. Men aýdýan sözlerim önemli ya, meniň kostyum ya ýakaly köýnek geýenim önemli sizi halk üçin. Akıl önemli, akıl. Akıl önemli. Yurdu akıl östürecek, kostyum çalgır değil. Yaşlılara orun vermeli. Yaşlılara yol vermeli. Yani bizlerde gynasam ne zenana ne yaşlara hiç hormat yok. Yaşların aklına, zenanların aklına hormat yok. Näşe ýa-am aýdyp geçdik de näşe hayatkan mikrofonuna açıp söz alacaktım. Yok, devam edelim. Bizlerde Şol ýurdun 91-nji ýylda hem Sowet Soýuzynyň dagap Türkmenistanyň täze nähili bir epoha girmegen bilen şo taýda eýem guruluşunda nähili aýdy. Nemesi guruluşynyň başy eýem halkyň bähbidi üçin gelende aldy. Öz nemesiniň jüwleri näme diýär? İmek üçin ýaşaýar, şonky ýaly nemeler gelende adamlar. Nädip ýurdu sömürmeli, nädip halky ezmeli, awtoritar düzgün getirmeli. Şonuň ýaly nemeler işlendi. Nähili diýen kesel jemgyýet döretlerden soň özleri şolaryň kesel mesela maýdan naly odan geýinip oturan adamlaryň 100 tane kesel diýeli indi şolar ýurdun içinde döwlet sistemasyny gurunap bilmeseler yani gurunap bilmeseler yani bir dolluğun yer aýrylsa derene burada gelýär da yani o taýdan akly aýyrsaň o taýda näme gelýär yani lumpenem diýerler, aptalym diýerler yani ankow diýerler türkmençe ankowluk gelýär şo taý. Boş duran nokta yer. Ondan soň bir jemgyýeti kesel bir halk jemleýärler. Ondan soň ýanky näme diýerler? Kostyum giydireňde näme ýa-da odan ýalypdan näme başyna kesel jemgyýet iş eden kişi edip önüne ziyan etdiğinden bilen ok toprağına ziyan etdiğinden ýöne şu özünün şoň gidip gelip odan eşkeýme eýam şol dogry mu kadyp basar edýär da. Näme da akıl derejesi nemetmedik, gelişmedik. Akıl derejesi gelişmedik, düşünüp bilme nemesi. Näme sine daýyn post-sowet ýurtlaryň sine kompartiýa vardyr Sowet Soýuzyna. Diňe çykýarlar, mümere çykýarlar, açýar okýarlar, öýdüldi, beýdildi, ene öňe barýar. Ne düň izledik, ene näçe prosent öňe gitdik. Şonuň ýaly ýagdaýlar. Şu atkylaňam şol çykyp biziň bergimiz ýok, hiç kime bergimiz ýok. Ýa-da biz 4-nji ýerde energetik oýunçy diýip geplemesem şo taýdan gelýär.
şol programa, şol protokoldan dowam etýän ýöne adamlaryň eşi ütgä, millet ütgäp biler, ýöne şol näme dowam etdi. Halkyň adyndan edýärler. Kısacası problema kostüm çalırda dermiş. Şunu ayıp geçelim. Abdurrahman, var mı soraklar ildeşlerimizden? Nähil sorak ol? Häzir ekrana getireýin. Tapaýyn şonu ilki bilen. Gürleşip duran temamyzyň daşynda bolan üçin nemedim sorasammy soramasammy diýip otyrdım. Salam ildeşler, Alişer Sahatow bilen Abdullah Urusowyň deport edilme howpy barada Milli Halas ediş komitetiniň pozisiýasy nähili? Şu basışlara nädip birlikde garşy durup bileriz diye. Ben onu TikTok canlı yayında neçe kez aytıp geçtim, bana yazdılar şunu. Bizler advokatı değil ya da konsul işgeri değil bizler. Bunların näme boljagyny bilmeýäs. Näme bolandan bilmeýäs. Hiç hatda habarymyz ýok. Şonuň üçin ana konsul ilçihana bar. Türkmenistan ilçihanasy Ankara'da. Gidip soraň ya bolmasam jaň ediň, ana şular size jogap berer. Bizler pozisiýamyzy Kemine'de emşetdiler. Merdan Muhammedow ildeşimizi alıp kaçan wagtlar. Ýadyňyza düşen bolsalar. Ben köp jogap bermek istemeýän. Elbette bu soru köp kişini gyzyklandyryp biler. Hada deport edilme howpy barada diýär. Şol howpynyň bardygyny nirden çykdy bir basışlara nähil bilerekde garşy durup biler. Elbette iki sen biziň ýurdun watandaşy ziýan çekmegini islämde. Biziň ýakyndan edilmeňe ýakyndan gatnaşygymyz ýok, tanamok olary. Onsoň men ýerde näme diýip edin? Kesin jogap bermene hiç mümkinçiligim ýok. Mesela adamlar men tanamok. Kawat mediada kawat gelýär, aýtýarlar, diýýärler halkyň arasynda gürüňdeşik geçirýärler. Olaryň öz nemesi bardy da. Men diýjek bolam şol bilen kan hiç ele tanışlygym ýok, bilişigim de watandaşlygyny bilýär. Özleriniň pozisiýasyny aýtýarlar. Indi bilmedim nähili. Yani kaçaly ýurdun bähwidine bir zat etjek bolandyrlar. Men hiç bir pikirem alşy göremok olaryň ýagdaýyna. Eme kommentiýer etmek. Bir zadyň nähili diýip edin, bir meseleniň içinde özüň bolmasaň, bir kesin bir zat diýmene ýalňyş bolar mukaddem. Şöyle. Ben özüm adımdan yine aydıp geçeyin. Liçin meniň adymy tutup ine Alişer Sahatow diýeni, liçin meniň adymy tutup şu meni ekranlarda Halmurat aganyň, Halmurat Söýünowiň ýanynda oturanlary jahil ýanynda oturanlary jahilleşdirdi dep aýdany üçin men bulara hiç bir jogap bermek istemeýän. Men bulara karşı pozisiýamyny görkezmek istemeýän. Çünki liçin meniň adym tutuldy şerde. Alişer Sahatow. Alişer Sahatow meniň adym tutup şungal gürleýän üçin men bulara hiç demek istemeýän bular hakynda. Men öz hiç pikirimi aýtjak däl. Ana gerek bolsa bilgi bilmek isteyen bolsanız ana ilçihana bar, jan edin, advokat bardır, advokat tuttuk diýdiňiz. Ana şulardan sorap bilýäňiz.
Var mı başka sorak? Yok, onun daşında sorak yok. Ben şuna geçin Azat İsakov ildeşimiz tutulan wagty ýadyňyza düşen bolsa, men liçni şu gije tutulan bolsa, men ir bilen turup şu hakynda ildeşlerimize bildiriş berdim. Şu ildeşimizin tutuldu, alıp gittiler dep, şu ildeşimiz hakynda aýdyp ekrana çykdym. Bolda bolsun dep. Çünki meniň bilen hiç bir pretenziyasy ýokdy. Hiç bir yani o ildeşimizem şu yurdumuz üçün aýdan nägilelekleri bardy, häzirki rejime. Şuňal gürlen üçin men şu hakynda çykyp öz pikirimi aýtdym. Ýene bir näçe ildeşlerimiz hakynda ýöne şu Alişer Abdullah'ny diýmeýän, Abdullah bilen meniň aramyzda hiç bir näme ýok, geçmedi, adım tutulmady Abdullah'nyň nämesinde, gepleşiklerinde. Ýöne Alişer Sahatow diýeni liçni meniň adym tutan üçin men olara hiç bir nämem görkezmeýän. Pozisiyam görkezmeýän olara. İşim yok olar bilen. Bolýa. Ne nowatdaky sorak, indi diýeri galan ýesirlikdäki türkmen eskerlerimiziň ykbaly nähili bolar diýe. Ýa-da Ukraina jezasyny berermi olaryň diýe. Ýesirlikde oturan ýurtdaşlarymyza Ukraina jezasyny berermi diýe. Elbette berer. Men şundan Umut Hanım söz alacak mıyım? Ya men neme diyeyim? Cevap vereyim. Devam edin. Şimdi şöyle bir ýagdaý var. Şimdi nähil diýelim? Şu taýda edilen iş var. Olum jinayet. Sen bir ýurdun näme hakyny tutmasy bolup barýan. Üçüncü neme ýurtdan hakyny tutmak bolup barýan. Öden eliň ýaraly barýan bir ýurda şolary pul üçin aldanyp bar, hakyna tutulup bar, zor bilen ertilip şu ýurda sen eliň ýaraly bardyň, sen eden jenaýatyň başa. Şimdi o taýda Ukraina döwlet guruluşlarynyň nemesi kanunlar boýunça, kodeks boýunça sen jenaýatkar bolýan bolsaň, şonuň prosedurasy bardyr. Onun galan daşaram taýda Türkmenistan tarapyň döwlet guruluşy bar bolsa, diplomatik gatnaşyklar, bagda diplomatik geçişýärşiň üstünde nähil ýagdaýda çözülüp bilen bolsalar, onu iki tarafa bağlı bolup turdaşy var. Hem Türkmenistan tarapy hem Ukraina tarapy hem döwlet guruluşlaryna bağlı bolup. Indi näçe men Türkmenistan tarapy diýen sebäbi Türkmenistanda döwlet guruluşy ýok. Ol yurttaşlarymyz üçin alada etmejegi 99 götürüm agyrlykly görnüp durda. Şonuň ýaly ýagdaý. Ol näme diýipler? Meniň pulum ýokdy, ýurdumda işim ýokdy, şonuň üçin geldim diýse, näme üçin 4-nji ýerde dura siziň adamňyz. Hiçerik berýimiz ýok diýip dura. Näme üçin hakyň talap aýdýaň? Eliňe ýara galyp bäri gelipdiň. Eliňe ýara galyp şol hökümet diýilen zady näme üçin düşürilmediň de akylly adamlary getiren ok. Aklyň çatan okmy şoňa diýse, ýani ol nähil diýýärdiň ýuridik gepleşik arasynda däl-de, ýani seniň sorag berişiňe görä ýa-da seniň ereket etdiňe görä jogap aýtarlaýanda da seniň o taýda aklyň huşuň işleýän o şoňa başga sen jogap bermäne mümkinçilik bolmaly däl-de. Bäri gelip ölmäne gorkmansyň, ýöne näme üçin de öz terror toplaryna garşy ýa-da öz hökümeti bölgelerini sizler horlap bilen seniň men ýurduma gelip mecbur ýagdaýda meniň üstüme el ýaraly gelen sen mecbur eden hökümetiňe näme üçin hökümet diýilen zada näme üçin garşy çykyp bilen okdysa aýdara söz balany wataýda. Merdan kardeş şu bahana bolup bilmez dep düşünýän o. Yok ben yurtumda aç, yurtumda pulum yok dep aýdyşy o bahana bolup biler. Oňa garamazlar. Indi men diýjek bolýanym bilgisiz goýulan halkymyz bar da biziň, ýani akmak halka diýip biljek gelse gaty o işler öwretsen bizem böyle halklardan pes oturumda biziň hem intellektimiz ýetir. Ýöne
Bilgisiz goýulan bolan soň şondan başga söz aýtmana nemesi ýok diýip düşünýär-de şöyle bakan etmeňle. Menem Merdan beň aýdyna goşulýan dogry ýene bir demesi bar. Elbetde bulan etjeni jenaýat sen gelýän biriniň ýurduny öldürýän, biriniň çagasyny, biriniň bilmeýän ogluny, biriniň adamsyny, biriniň aýalyny ýani öldürýän sen jan alyp oturýarsyň. Bu elbet zat bu halka da täsir etdiler. Türkmen halkyna da uly täsir ýetirip bildiler. Ýene bir zat Ukrainada bulary urlanar ýani Orsiýetdäki ýesir düşen ukrainlaryň almak üçin alış-çalış edip biler. Ýene Russiýa ýygyna sebäbi gördük, ignore edip otur. Hani Türkmenistan goşudurnak içindäki döwleti spisak çykanyna görä çyksa da hiç geli bir reaksiýa bildiren ok, ignore etýär, bu problema ýok saýýar. Onun üçin bulary Türkmenistan alar diýip düşünmeýän ukrainlar hem bulary büýük ihtimalle özleriniň ýesir düşen nemelerine çalşarlar. Olaram oslarym näme ýene urşaby bererler. Ben pikirim. İşine yarar Evet. diýeniz. Şöyle bilgi geçýärdi. Aydın mı daha? Rusların yine işine yarar diýen, özüne adamlarını almak üçin izine. Şimdi şöyle bir ýagdaý var. Ruslarym aljak bolup alan oklar öz adamlaryny, ýani Ukraina tarapy baskı eden soň istemese takas etmeli bolýar adam. Ýesirler çalışmaly bolýar. Ene sen etseňiz Rus Federasiýasynyň elin aýagy ýogam bolsa, yaralan bolsa, kellesi yaralan bolsa, edil şol gospital diýilen neme bar da Harvey neme poliklinika ýaly. Tagalış merkezler diýeli. Şo taýdan hem alyp urşa goýurýarlar, ýene söwüşe uğratýarlar da. Ya Rus Federasiýasy öz halkyna eýe çykan ok, soň sen üçünji ýurtlaryň halklaryny almaz diýip düşünýän şeýle ýagdaý. Nämesin ol birden şol bir ýurt Rus Federasiýasynyň şöyle bir ýagdaý bar da, ýani ýurtda adamlar aldylar, alda berdiler, şo taýyk sebäp bilen diri galdy. Soň söwüşde näme bolup duran, Ukraina taraba geçýär, ýesir bolup geçýär. O taýdan adamçylyk, ýani humanitar ýagdaýda olarak neme dilýär, näme diýýärden adam hökmünde ülemesi var, degeri var. Soň Rus tarapyny görýär, öz ýurdunyň içini görýär, meselem Türkmen ýurtdaş diýýärler. Öz ýurdunyň içini Russiýany gördi, ondan soň Ukrainanyň ýagdaýyny gördi. Soň şol ýesir düşen Türkmen bar ýygyny alındy diýip alsak, mysal üçin Russiýanyň hem ýalňyşdygyny bilýär, soň Türkmenistanyň medip beren işin ýalňyşdygyny. Ýani bu adamyň pikiri ütgäp gelýär, aýdynlanyp gelýär. Rus tarapy biram Türkmenistan tarapy aýdyn adamy almaýar, nämesin? Ene Merdan Muhammedow alyp gitdiler olar berden. Merdan Muhammedow alyp gitdiler. Aýdyn adamlar alyp gitdiler. Öz ýetişen adam. Öz ýalňyşyny neme dip näme diýýärden? Söwüşiň içindäki adamy ýerine getirmeýär olar. Aydın adamdan, bu rejimler aydın adamlardan gorkýarlar. Akıldan gorkýarlar, akıl. Owa. Başka sorak var mı Abdurrahman? Yok, hazır sorak yok. Ukrainadaky ýesir düşenler, ölenler, yani atyl öldürilen diýýärden. Bälde odanla oturar neme ýok da, turat ortada görünüp dur. Şolaryň en atalar sesini çykaran ok diýerler, sesini çykaran ok diýerler. Yani statusyny ýitiren adamlar diýýärler. Şolaryň doganlary bardyr.
yakynlar vardır. Käbiriniň zena nemeli, yani yoldaşlar vardır. Käbirleriň aktyklary vardır. 60-yjy ýyllaryň bardy ýa-da içinde. 70-iň olanlary gyýlary. Yani şolar boyuna düşýär. Enatalarynyň etmediği işi ýa etmeýän işi ýa-ni ýaşlaryň boyuna düşýär. Hiç kim diňläp oturmaly däl. Öz nemesini, hakyny gözlemeli, öz ýakynlaryny gözlemeli, şatar aldan gizlendigini. Näme üçin gitdiler, mejbur bolup gitdiler. Näme üçin ýurtdan çykdylar, öýlerini satdylar, çykýarlar. Şoňa mejbur etýändiklaryny öwrenmekleri gerekli. Şu taýda terror toparyň ýurt başyndan kovulmasa, türkmenler rahat ýok ýurdun içinde. Madam ömrüni meýdanda geçirer. Men prezident ýa-da men mejlisiň başy diýip bärde de halk maslahatynyň başlygy denan adam bu özüni görkezip durda. Şular şu taýda neme şu sisteme sirlip süpürülmeli. Bir tane iki tane adam gideni bilen bolanok. Şu sisteme sirlip süpürülmeli. Derene işin başarayan adamlar gelmeli. Ine şu zat bellep geçinde ýyden ýaşlar aýtdyňyz da ýydenler, garyndaş dogalaryňyz dediňiz. Bir zat ýadyma düşdi, şu geçen Zenan Maşkala ildeşimiz bezvesti propavşy dedi de oğlunun. Yani sessiz gitip 7 aydan beri habar alam ýok diye. Şurada bir zat ýadyma düşdi, şu bolandyrňa bir 15-20 ýyl bolandyr, çagaly ýaş wagtym ýadyma düşdi. Atamın ağası uruş dövründe şuňal bezvesti propavşy bolanda. Şu döwürler şu özüm yaş bolsam şu aklym bilen näme dedim de şu atamın ağasyny aktarmak üçin nere yüz tutmaly, men nereden gözlemeli dep şu düşünjem bardy meniň. Ine häzir ýa-ni şurada Hayat Hanım başta aýdyp geçdi, X kuşaklar dep. Ine bizler hem şulara girýäsde. Ene şundayam şu aklımız bar eken şu zatlara düşünýäs. Uruş döwründe şu sessiz, ýedesiz ýok bol giden, hiç ölüsünden dirisinden habar ýok. Biz şulara aktarıp şu aklımız yeten şu zatlara näme üçin häzir Z kuşaklar ine aýdyp geçdemmisin näme dip düşündirip Z kuşaklar soňam 21-nji asyr lüboy zady internetten aktarıp tapıp bolýar. Taryhyňam gözläp bolýar, konstitusiýa hak hukukyňam gözläp bolýar, borçlaryňam gözläp bolýar, hemme zat bar internetde. El yeter. Simbol yurtdaşynda ýaşaýarlar, internet el yeter. Şu zatlary şu Zenan Maşkala menden ýalbaryp dur. Nerden aldın spisi, maňa şu oglumy tapyp ber dep aglap dur. Gözleň, internete gireň. Ene şu Ukrainanyň kanallary bar, Хочу жить diýen kanal bar. Şunun linkine girip Telegram kanalda girip aktarıp tapın. Haýsy ildeşimiz, kimiň garyndaş dogany, kimiň enesi, kimiň atasy, kimiň çagasy aktarıp tapın. Birinciden uğratmayacak bolun çağalaryňyzy. Näme üçin Rossiýa uğratmak gaty aňsat boldy? Şunu birinci oýlanyp düşünüp görün. Çünkü şu Orta Aziýanyň döwletleriniň adamlary arzan baha, arzan. Adam yerine goýmaýarlar. Ne aýdyp dura, живой мясо dep, diri et, свежий et, täze et. İstediği edip, barikat edip ulanýarlar. Dogry, Umida hanım. Şu at Z kuşagyň elinde gaty güýçli bir ýarag bar. Telefonlary. Isleseler bu telefonu bilen her zat etip bilýärler. Iň güýçli ýaraglar we bu gowullanyp bilýärler muny. Ve üstüne de özgürlüğü gaty gowurýan uşaklar bu uşak. Näçe gezek muny suud etdiler eýem. Ve dogry diýär enatalar çağalaňyza baskı etdikçe siz bulary Russiýanyň guran tuzagyna düşmesine ansatlaşdyrýaňyz. Şurada bir ildeşimiz yazan arzan değil muht. Ava doğru ettiniz. Muht arzan näme dip görkezýärler. Näme dip vatandaşlyk berýäs dep pul hödürleýärler. Ýöne
o hödürleyen pul hem näme 3000-4000 dollar pul. Bizerde doğru bizerde bir ulu pul ýol bolup görünýär. Ýöne da Russiýada hiç däl bu pullar. Ýa şuňa bizleriň halk aldanyp gidýär şu pula. 3000-4000 dollara. Şunun üçin ben arzan diýdim. Yani o pula eline alan var mı yok mu? Yine şu 200 kişiye yakın adam ildeşimiz yesir düşen. Yesir düşenler şular. Şu Хочу жить proyektinden bizlere şu statistikan almamızda bizler hiçbir yerden bilmezdik şuların şu habarı. Türkmenistan'da vatan haberlarında ya başka bir haber kanallarında hiç yerde koyulmaya bunlar. Bunlar nereden alıyor? Yine şu Ukrayna'nın kanalından, Telegram kanalından bizlerin Kaseme Telegram kanalına koyuldu. Yine şuradan görüp bile eldeşlerimiz. Yine sonra bizlerine şunu görünüyor diyen edes. Şulardan bilip bile. Türkmenistan'da bu zatlar hiç yerde aydılmaya. Owa. Wagtymda ma hayallady. Menim burada lak geçen staýda ne bir näçe ýylyň dowamyndan bäri Türkmenistan ýurtdaşlary Türkiýe Cumhuriyetine çıkıp işleýärler, Rus Federasiýasyna çıkýarlar, Afrikaga gidýärler, Ýewropa ýurtlaryna gidýärler. Hiç yerde de bu Türkmenistan ýurtdaşynyň statusy ýokdur, ýani agramy ýok. Hiç yerem dünýäniň ýüzem iqtisadiýa daýlar, basket durandyr, näme ýurtlar. Öz ýurdumyzy düzeltmekden başga nememiz ýok biziň, ýolumuz ýok. Diňe bir ýolumuz bar, öz ýurdumuzy düzeltmeli. Adam şöyle potansiýaly bu da biziň ýurdumyz näle diýen, halkyň dilinde bu diýip bir neme bar da, ýani Türkmenistan ýurtdaşlary üçin peýdal diýip eden. Biz gadymy eski Üpek ýolunyň ugrunda otyr. Ýani nemeleri biriktirýär, köprüde otyr bizler. Biziň Günnatar tarapda, Gündor tarapda neme iqtisadi gatnaşyklary etmäne elberişli ýurdumyz bar. Şoň üçin öz ýurdumyzy dikeltmeli. Bu özüni hökümetlik görkezýän topag adam Rus Federasiýasynyň tarapyndan aýdylan maslahatçı iwerleyen adamlar o taýdan gitmeli. Başka neme ýok o taýda. Ýa. Tarihimizi öğrenmeli, geçmişimizi öğrenmeli. Türklerin bir gatygo bir söz var, geçmişini unutan gelecekte var olmaz diye. Yani şu zatı gözümüzde tutmalı. Şu geçmişimizi bilmeli, geleceğimizi aydınlatmak için. Neslimizin geleceği için, neslimizin aydın yaşamağı için geçmişimizi bilmeli. Evet. Atatürk'ün bir sözü var. İstikbal gençlerindir diye. Milli Halas Ediş Komiteti diye ki yaşlar bizim geleceğimiz, ertirimiz, umudumuzdur. Ve bugün bu Türkmen halkına urulan zinciri koparmak sizin, yani siz koparmalısınız bu zinciri ve sizde bu güç var. Ve şonun için hiç sessiz durmayın. Sesinizi öyle or çıkarın ki bütün dünya yanlansın. Bilgisiz goýulan nasalara gulak asjak bolup oturmaňyz ýa olar sizi gorýan mukamly diýip siziň aýaňyza badak otururlar özlerem bilen o ýaşlarymyz hereket etmese enatasynyň ýaşaýşyndan beter boljak ýaşaýy. Ýa bataklyga gidip bir döwlet sisteminde bolmadyk ýurdun içinde diňe bataklyga gidip barýar, bataklygy çüýrek gidip barýar da. Ýani genofondumyzdan çüýreýär, ahlak ýok bolup ýa ýurdun milli baýlyklary çepe saga muhtarym dagadylyp ýör. Maşgala institutumyz ýok bolup gidip dur. Öýlenen onuň ertesi güni bir geden pul edip
toy edýän ýene diýäňde bolgusa näme hereketler bilen ýene-de ýurt daşyna çykyp gaýtmaly. Biriň içeride, biriň daşarda. Çagalarymyz ýetim ösdi ýermizde. Bundan durmuş bolmaz abi. Ya kazanmalı ya kazanmalı. Hawa. Doğru. Ama bu bizlerin elimizde hemme zat. Bunu herkese gaýtalap geçeceğiz. Yurtun eýesi, toprağın eýesi bizler halk. Buna hiç egemenlik etmeye hakkı yok halktan başka. Hawa. Abdurrahman Stayda gutar bersem ola kardeşler doğru yok. Olarym da kardeşler gelen üçin, çağıran üçin Taňry ýarkasyn. O dile esen bolsun. Sağ olun. Şöyle hazina pul atan ildeşlerimize, destek veren ildeşlerimize sağ olsun aydalı. Sağ olun ildeşler. Ben oturam destekleriniz gelecek neslimiz için. Sağ Öyle. olun. Sağ olun ildeşler size. Kardeşler size sağ olun.